Durmuşa çıkmaka gayrlara eceler nähil janyga. Men dinlemedik sözlerini inniki ýaş gyllan ejelerini dinlemekler dileýän. Bu men balym. Salam. Okuçdum. Mibimit dip bir bela çykdy şonda. Biri bilen tanıştım. Hemim 7 ýyllap halaşdym. Vayen institutda koýady. Kakasam vayenni günler bulaşıp garip galypdyrlar. Aşgabatda ýaşaýardylar. Ejem kän aýtdy. Barmagydım. Sen barjak geriň däl soradyk iýdedik diýdi. Menem gözüm baglanan ýalydyň şonu görýän şoňa barjak diýdim durdum. Olaň ýagdaýlary ýokdy, hiç zat, hatda jaýlarym ýokdy. Ejem bir söz diýdi. Bolýar men aýdanymy etmän şoňa baraýsaň, şol öýden diňe ölüň gelsin diýdi. Menem bolýar diýdim. Garaz, ejem kakamy ile bildirmejek bolup, gaty gowy edip maňa toý edip berdiler. Toý boldy. Marda ejesiniň eltisiniň öýünde toýdan soň şeýle bir gowuklar başlady. Garaz, öýüň eýesiniň ogly kiçirek ýugurjym. Toýdan bire 2 gün bolanyny gelneje köýüne mütükläp berä diýdi. Menem bolýar diýdim. Ütükledim. Ýollaşmam. Sen şoňa görünjek bolýarmy diýip men şeýle bir urdy. Men tasdiýalar etdim. Şeýle bir urdy. Kellem deşilip kanak ýady. Men nire geldim diýip aglaýadym. Şeýle bir ökünüpdim. Ýöne ejem janyň ýydyňa gelärmi? Ölüň gelsin diýil ýani. Şo söz berenim ýadyma düşdi. Özüň saýladyň diňe ölümüň bolsun diýipdi. Ejem jan bilýän eken olary. Şeýdip meniň bilen 6 ýyl ýaşaşdym. 6 ýylyň içinde şeýle bir kän wakalar boldy, şeýle bir urulýadym. Biz äreýal bolup normal söýgüşiň görüm ýokdyk. Derrew erkek firap urup başlaýady, dipip başlaýady. Ýaşaşyň ýyllarymda Allah jan maňa bir melecik gyjaga berdi. Horluk ýörüm soň gyýdym invalid boldy. Ýören ok. Gyýdymyň bolan aýlaryny erbet, gyýgyryp aglaýady. Gyra geçip arkaýyn telefonuňa oturup bilýärdi. Garaz, bizim ýagdaýymyza çydap bilmän, ejem kakamda bize jaý alyp berdiler. Aýda da bize produkt urudýadylar. Meni işe sarlalar. Olam bir ýerde işleýärdi. Aýlygym bir känne. Garaz, biz tarapdan şeýle uly kömek bolansaň meni näme arkaýynlaşdym etirgedi. Bir günüm bar zadymyzy sataly men Amerikaga gitjek diýdi. Şeýdi ben hemme zadymyzy satdyk. Şonu Amerikaga goýberjek bolup. 1 ýyllap ejemlerde ýaşadyk. Özüm ýaşady 1 ýyllap utunmaz. Şeýle bir ýaltady. Gyýdyma leçenýede gatkän pul gidýärdi. Şonu tapay, başga bir ýerde işlädiýsem urulýadym. Bir gün ejemjanyň öýlerini ýaşap beren günlerimizde ejemjan ütüge edip otyrdy. Birden sözüm adaşdy. Ýollaşym meni ejemiň öňünde urup başlady. Ejem tasdiýalar etdi. Kowdy. Saňa nämeler edilip gadyr bilmezdiýse diýip gyýgyrdy. Näme diýäň diýip gyýgyrdy. Nämesi de etdiň mam özüňiz etdiňiz diýip arkaýyn jogap berdi. Haşeýdip gyýdymy kakasy goýdum. Ýöne Hudaýa şükür, Hudaýa jana şükür. Hedil boldy. Ýöň gaharlanýadym telefon oýnap arkaýyn ýaltanyp oturýanyna. Her günem gowukdy, gyýdymam gorkýady urunna. Men ejemjan diňlemän bardym. Söýgü näme? Söýgü ölýän ekeni. Soňdurmuş başlanýan ekeni. Pul näme diýýärler? Maşgalada hemmede pul gerek. Saglyga, iýmege, içmege, ýalta bolsa ýollaşyň bolmaz ekeni. Ýa-da ýalňyş adama barsaň hiç wagt ol düzelmez ekeni.
şol gidişine gidiyen ekeni. Arada gıydym görmäge geldi. Eline yekece süýjem ýok gıydyma. Men çağamy tanayan. Ol kakatyny görse gıýgyryp topulup aglaýar çağajygym begenjine. Inne soň gelenne şu çağa näme? Yarawsylja invalid çağa. Şolum adam tanap başlady. Eline alanny 10 minutlap sesini çıkarman durýar. Soňam maňa serejä. Lokanca adam ýaly. Özüne mehr berilmeýänini, özüne hiç bileki ata sevgitiniň ýoklugyny şolan bilýän ýaly. Men orwada çydardım diýip pikir edýän. Ýöne işsizligi, ýaltalygy, eklemeligi, işden gelip diňe telefon oýnap, arzuwlaryny edip ýatmasy, eňe saat anam öýümüz satyp Amerika diýip, gitjek diýip ejemlerde ýaşamasy, kakam işler, gowja işler bar diýse, özüm bilýän diýip gaharlanan bolup, ýene telefon oýnamasy, blatlaň bar men doýupdy. Ýöne her dadyň wagty bar ekeni. Gorkýadym atla aýrylşmakdan. Nähil bolar kam, ýeke galsam näderkam diýýädim. Ýönejen kakam arkamda dursa, immedat ýeňil bolýan ekeni. Nädip bolsa gıýdym ýörer, inanýan. Sebäbi oň görmez üçin her zat edýän, algaýan üstüne. Jaýmym bolar nädip bolsa, inanýan, sabr edýän. Ýöne käte-kätede ataň oýňam bolsa özümi başgaça duýýan. 29 ýaşym 39-a dönni. Ýöne ýüregimiň bir ýerine umyt bar, hem zat gowgular diýip pikir edýän. Çağam ýörer, ýöne ýörese de kesel çağa bolýar. Ýekece aladam eger birden dünýeden gitmelen bolsam, gıydym bilen bile alawar diýän. Näme diýeň dedi, oňa men ýal seretjek bolmaz diýip pikir edýän. Şu wagt Aşgabatda işleýär ol. Alimentini zordan alýar. Özüm diňe gözü kıyıza gelinlemişin. Özüm öz qarındaşlarımın qıyılarına, ayarlarına süykünüp ýör. O näme üçin beýjär, men hayran. Ýatlar etse de gynanmazdım. Hey, ejem janyň başda aýdany. Adam çıkmajak ýere adam barmasyn. Garaz şeýle. Öň bir sözüňizde baýdan garyp goýal diýipdiňiz, bir aýatypdyr. Ýok, ýok. Garybyňam ýaltasy gowy däldir. Näçe adam etjek bolsaň bolmajak bolmaz ekeni. Garyp diýip gıýlar. Gıýlar. Garyp, zady ýok, soň bolar diýip howlanlara alanmak. İşlemejek işlemez. Yaltalaram hiç düzelmedi ekeni. Sağ olun. Dinleýänimize.